Salam eli hormatly adamlar. Garaşdyk baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler kimim habarlary bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynan şeýle-de hut öz adynan Gırgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow we ýurdun ähli dogonlyk halkyna Gırgyz Respublikasynyň garaşsyzlyk güni münasibetli tüýtürekden gutlaglaryny we iň gowy ardaglaryny iýerdi. Gırgızstan garaşsyzlyk ýyllaryna döwlet guruluşyny berkitmekde, durmuş ykdysady ösüşi öpçün etmekde we halkara geňişligine awrany ýokurlandyrmakda uly üstünlikleri gazanny diýilip gutlagda aýdylýar. Döwlet başlary Türkmenistan bilen Gırgızstanyň arasyndaky hoşnýetli gowuşuçylyk, dostlyk we ynançmak ýörelgilerine esaslanýan depolun dogonlyk gatnaşyklarynyň häzirki döwürde ähli ugurlary boýunça üstünlikli ösdürilýändigini belläp, belelikdäki tagallalar netijesinde Türkmen-Gırgyz döwletara gatnaşyklarynyň iki halkyň bähidine geljekde giňeldiljekdigini hemem putulanyrjakdygyny berk anamellerdi. Hormatly prezidentimiz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, prezident Sadyr Japarow tüýtürekden berk jansalyk, bagtyarlyk we awadançylyk Gırgyz Respublikasynyň dogonlyk halkyna bolsa parahatçylyk mundan belägim ösüş we rowaşlyk arzuw etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Malaziýanyň premier ministri Ismail Sabri Yakuba Malaziýanyň 16-njy ýokary başdony Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Şah ibn Sultan Hacı Ahmed Şah Al Mustayin Billah we ýurdun ähli halkyna Malaziýanyň milli gününiň şanyna 65 ýyllyk münasibetli mähirli gutlaglaryny we iň gowy arzularyny iýerdi. Türkmenistan bilen Malaziýanyň arasyndaky syýasy, sowda, ykdysady, meden insanperwer we beýleki ugurlary boýunça ýoly goýulan gatnaşyklaryň halklarymyzyň bähidine mundan belägim ösdüriljekdigine berk ananýan diýilip gutlagda bellenilýär. Döwlet başlarymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp Malaziýanyň premier ministri Ismail Sabri Yakuba we Malaziýanyň 16-njy ýokary başdony Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Şah ibn Sultan Hacı Ahmed Şah Al Mustayin Billah tüýtürekden berk jansalyk, bagtyarlyk we awadançylyk Malaziýanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk mundan belägim ösüş hemem rowaşlyk arzuw etdi. Ene bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň mektep okuwçylaryna, talip ýaşlaryna, mugallimlerine we bilim işgärlerini ewren gutlagy bilen tanışadýas. Hormatly mugallimler we bilim işgärleri, mähriban talipler, ediz okuwçylar, sizi garaşsyz hemişelik bir tarap watanymyzyň jemgyýetçilik durmuşyna uly orun tutýan ajaýyp bayram. Bilimler we talip ýaşlar güni hemem 2022-nji 2023-nji täze okuw ýylynyň başlanmagy bilen tüýtürekden gutlaýan. Bu bayramçylygyň ýokary ruhlançlyk döredip, ösüşlüň aýdyň ýoly bilen öňe barýan ediz watanymyza söýgümizi hasam putulanyrjakdygyny berk ananýan. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne milli bayramlarymyzy we şanly senelerimizi agzy berlikde hemem jewslikde garşalýat. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň bereketli güýz pasynyň elkenji gününe ediz diýarymyzyň ähli şäherdir owalaryna baý mazmunly aýdym saly bayramçylyk çärelerini geçirip, häzirki zaman multimedia enjamlary, sanly tehnologiýalar bilen öpüşen edilen täze döwür we orta mektepleri hemem çağlar baglaryny dawarala açýas. Bilimler dünýäsine ilkinji gadamyny basýan körpelerimize bilimli atly kompýuterleri ýadygärlik sowgat hökmünde gowşurýas. Mugallim we terbiýeçi hünärini ele alan ýaşlara ilkinji zähmet ýoluna ak pata berýär. Munyň özi bilimler bayramynyň jemgyýetçilik ähmiýetini ýokurlandyrmak bilen milli agzyrligimizi we jewsligimizi hasam putulandyrýar. Täze üstünlikleri gazanmagy hemem bele sepketlere ýetmäge güç kuwat berýär. Türkmenistanyň milli geňişiň halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy, gahrman arkadamyzyň ilim we bilim biziň ýolumyzdyr diýen taglimatynyň ugralyp, milli bilim ulgamyny döwrwaplaşdyrmaga gönükdiren giňgerimli özgertmeleri depkinli dowam etdirýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek milli maksatnamasyna prezident we milli maksatnamalarda milli bilim ulgamyny kemil derejede ösürmek, ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak ugruny kesitlenen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirýär. Durmuş ulgamyny degişli destgallary bilen bir hatarda täze bilim edaralaryny gurýar. 12 ýyllyk umumy orta bilime geçmeň, sanly bilim ulgamyny ösürmek
öğrendirmen, daşar yurt dillerini okutmagy kemilleşdirmen, tebiği we tahqiq ilmi ugurlary, degişli dersleri okutmagy kemilleşdirmen konsepsiyalaryna laýyklykda bilim işini dünýä ölçeglerinde hasam kemilleşdirýär. Sanly bilimi ösdürýär. Ýaş nesil barada döwlet derejesini ele dileýän alada öz miwesine merýär. Watanymyza, halkymyza, ata-babalarymyzyň ajaýyp ýörelgilerini, milli dep desturlarymyza we paly ruh bilen bilim almagy, hünär öwrenmäge, zähmet çekmäge höwesli ýaşlar kemal gelýär. Soňky ýyllarda halkara ders bäzleşiklerinde, sport ýarşlaryna, baýrakly orunlara münasip bolýan taliplarymyzyň, mektep okuwçylarymyzyň sany hasam artýar. Dünýäniň dürli künjeklerini watanymyza, halkymyza münasip wekilçilik edip, üstünlikle çykyş edýän zähili ýaşlarymyz biziň milli gowunjymyzdyr. Siz belent watan söýjülük duýguňyz, tutanýarlygyňyz we erjelligiňiz bilen ilm bilim dünýäsine çuňdan aralaşmalysyňyz. Asyrlardan asyrlara, nesillerden nesillere geçirilip, kemil derejeye getirilen milli ýörelgilerimizi münasip dowam ettirip, watan söýjülükde, temiz ahlaklıkda, beden we ruhy taýdan sagdynlykda belent derejelere yetmelisiňiz. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe okumak we öwrenmek, dörejelikli we ahlasly zähmet çekmek bilen janymyzdan eýgörýän eziz watanymyzyň şan şöhratyny, mertebesini öňküden belende götermelisiňiz. Hormatly mugallimler we bilim işgärleri, Türkmen halky özüniň uzak asyrlyk taryhy ýoluny egsilmez genji hazina öwrülen maddi we ruh gymmatlyklary, bilimler mirasyny, watan söýjüligi, insanperwerligi, ene ata jemgyýeti, dünýä we durmuşa bolan beýik söýgä ýugrulan milli terbiýe mektebini döredipdir. Garaşsa diýarymyzyň Merv, Nusoy, Örgünç, Abywert, Sarax, Dehsan ýaly gadim şäherleri, elkinji ilmleň we bilimleň, medeniýetleň hemem sunugotlaň gullabesen merkezleri hökmünde dünýä meşhur bolupdyr. Täze taryhy döwürde milli ýörelgilerimizi dawralandyrmak, okumak, öwrenmek, zähmet çekmek, eziz watanymyzyň şan şöhratyny dünýä ýaymak biziň esasy maksadymyzdyr. Mugallimliň we bilim işgärleriniň göz başyny gadymyýetiň çuňluklaryndan alyp gaýdýan milli ýörelgilerimizi we halipa şäherlik ýoluny münasip dowam etdirmek, ahlasly we dörejelikli zähmet çekmek bilen mukaddes käriň awraýny ýurdumyzyň bilim kuwatyny artyrjakdyklaryna, ilmli, bilimli, giň dünýä garaýşly nesilleri terbiýelep, bilimler ýurdu hökmünde watanymyzyň halkara awraýny hasam belende gallyrjakdyklaryna berk inanýan. Hormatly mugallimler we bilim işgärleri, mähriban talipler, eziz okuwçylar, täze bilimler we talip ýaşlar güni hemem täze okuw ýylynyň başlanma münasibetli ýene de birgede tüýsürek tutlaýan, size berkjan sağlyk, uzak ömür, okuwda, işde uly üstünlikler, maşgyl awdançylygyny, rowaşlyk arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Häzir bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistanyň matematyk ýaşlar guramasynyň nowatdaky 7-nji gurultaýyna gatnaşçylary we ýurdumyzyň ähli ýaşlaryny eberen gutlaw bilen tanış edýär. Hormatly gurultaýa gatnaşjylar, berkarar döwletimiziň bagtyar ýaşlary, size garaşsa döwletimiziň eşeňir hemem öňde barja jemgyýetçilik guramasy bolan Türkmenistanyň matematyk ýaşlar guramasynyň nowatdaky 7-nji gurultaýynyň açylmagy bilen tüýsürekden gutlaýan. Bütün durky bilen watany bolan beýik söýgä, agrarly, insanperwerligi, hoşniýetligi, dostlugy özlerini ýörelgi edinen ýaşlarymyzyň durmuşyna uly orun aljak bu gurultaýyň ören netijeli hemem üstünlikli geçmegini arzu edýän. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe garaşsaz watanymyz öz ösüşiniň täze basgan çaklaryna bedew wady bilen gadam basýar. Ösüşiniň hemem özgörüşleriň aýdyň ýoly bilen beýik, hemem rowşan geljegine barýar. Biziň alyp barýan siýasatymyz beýik maksady, garaşsaz betarap döwletimizi syýasy, ykdysady, hukuk we medeni taýdan berk binýatly, kuwatly ýurda öwürmekden, halkymyza bagtyar, parahat, bolylyn durmuşda ýaşatmakdan ibaretdir. Agdy bir halkymyz şol mähriban ýaşlarymyzam ýurdumyzyň syýasy durnuklugyny, okulyny öňe gitmegini, ähli pudoklaryň sazlaşykly ösüşini öpçün etmäge münasip goşuntylaryny goşýarlar. Orta we ýokary okuw mekteplerine bilim alýan, ilm, hemem hünär öwrenýän senagatda, owu hujulugyny we ykdysadyýetyň beýleki pudoklaryny joşgyny zähmet çeken merdana ýaşlarymyz, ata watanymyzyň gorugyny durýan gerçeklerimiz biziň bu beýik maksadymyzyň töweregine mäkem jebitleşýär. Ata watanymyz taryhy
nokta nazardan gysgy döwürde iqtisadiýaty şalt tepkinler bilen ösýän ýurtlaryň hatarına ynamly goşuldy we halkyň arkadagy zamanasy gelinde dörejilik we rewaçlyk ýol bilen ynamly gadam urýar. Bu şöhratly ýolly gazanylýan üstünliklerde maksumly adyna ýaşlar guramasynyň agdalarynyň hem münasip paýy bar. Ýaşlar guramasy garaşda hemişelik bir tarap döwletimiziň iri jemgyýetçilik guramalarynyň biri bolmak bilen geljegimiz bolan ýaşlarymyzy watan söýjülüň we insanperwerligiň belent ruhuny terbiýelep ýetişdirmekde netijeli işleri alyp barýar. Ýurdumyzyň jemgyýetçilik durmuşynyň äkli ugurlaryny gowunurjy netijeler gazanmagyna uly goşandyny goşýar. Häzirki döwürde gurama ýaşlar barada döwlet siýasat hakyna Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda öz işini, ýaşlyk hukuklaryny we azatlyklaryny öpçün etmek, döwletimiziň we jemgyýetimiziň ykdysady, siýasy we medeni durmuşyna ýaşlarymyzyň dowul hukukly gatnaşmagy üçin has oňuýly şertleri döretmek maksatlarynyň ugralýar. Ýaşlar guramasynyň alyp barýan bu işleri jemgyýetimizde bütewligi, jewsligi we agdyberligi berkitmäge, beýik özgertmelerimizi hem milli maksatnamalarymyzy ösünükli amala aşyrmaga ýardam berýär. Ilymly, bilimli, giň dünýä garaşly, sagdyn pikirlenmäge ukyply nesil döwletiň hem milletiň hem geljegi hasaplanýar. Ýaşlyň aň düşünje we beden taýdan sagdyn hünerini ezer, saýlap alan ýoluny ahlasly bolmak üçin döredilýän mümkinçilikler ören uly we ulura bildirilýän ynam hem belentdir. Mehriban ýaşlar, döwür edi diýarymyzyň syýasy, ykdysady, meden we jemgyýetçilik durmuşyny hasam kämilleşdirmegi, hem düýpli özgertmegi, her bir işe täzeçe çemeleşmegi talap edýär. Şo nukta nazardan ýaşlar guramasynyň gujur gaýratly agdalarynyň ýurdumyzyň watan söýjü, ilymly, bilimli, dörediji we guruji ähli ýaşlarynyň jemgyýetimizde durnuklugy hem bütewligi puwtulanyrmagy işin gatnaşykdyklaryna beýtarap watanymyzyň mundan belägim güllep ötmeginiň we bütün dünyadaki agry mertebesiniň belende galmagynyň hatirasyna ak ýürekden ihlasly zähmet çekjekdiklerine berk ynanýan. Biz ýaşlar baradaky döwlet siýasatymyzy kabul edilen we hereket edýän milli kanunçylyk namalary hem ýaşlara niýetlenen ýürütü ýürelükleri esasyna durmuşa geçirýär. Ýaşlar barada döwlet siýasaty hakynaky Türkmenistanyň kanunyny, Türkmenistanyň ýaşlar barada döwlet siýasatynyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna laýyklykda bagtyar ýaşlarymyzyň hukuk we durmuş taýdan goruglygyny öpçün etmek, ilmiň iň soňky gazananlaryndan habarly nesli kemaly getirmek, telekeçilik işine giňden howatlanyrmak, ýaş maşgalalan ýokary ýaşaş durmuş şertlerini ýaşamaklar üçin döwlet tarapyndan giň mümkinçilikler döredilýär. Bulyň ählisi garaşsyz beýtarap watanymyzda döwletimiziň we jemgyýetimiziň ykdysady, siýasy we medeni durmuşyny ýaşlaryň dowul hukukly gatnaşmaklaryny gazanmak ugrundaky wezipeleri döwlet derejesinde ören jogapkärçilikli hem oýlanşykly çemeleşilýändigine şaýatlyk edýär. Hormatly gurultaýa gatnaşyjylar, berkarar döwletimiziň bagtyar ýaşlary, sizi halkyň arkadagy zamanasy ýylynda ýurdumyzyň syýasy jemgyýetçilik durmuşyny möhüm waka Türkmenistanyň matmuladyna ýaşlar guramasynyň nowatdaky 7-nji gurultaýynyň açylmagy bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden utlaýan. Size ihlasly okumak, öwrenmek, dörejilikli we tutanýarly zähmet çekmek bilen edi diýarymyzyň mundan beýlegim güllep ötmegine münasip goşunt goşmagyňyzy, jogapkärlik hem hormatly işleriňizde mundan beýlegim agry gazanmagyňyzy, berkjan saglygyny, bagtyarlygy we awadançylygy arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyna 1-nji sentýabrda belenilýän Bilimler we Talip ýaşlary güni münasibetli köp sanly gutlaky hatlary hem telegrammalar gelip gowşýar. Gutlaky hatlaryny hem telegrammalaryny döwlet we jemgyýetçilik işgärleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne garaşsyz watanymyzda bilim ulgamyny ýaşlaryň dünýä ölçeglerine laýyk kelýän bilim almagyna gönükdirilen giň germli toplumyň özgertmeleň durmuşa geçirilýän nyktaýalar. Hatlary iwerenler Türkmenistanyň döwrü bilim almak üçin äkli zerur şertlerini ýani üçin döwlet başlarymyza tüýsürekden hoşallyk bildirýärler. Hem hormatly prezidentimizde berkjan saglyk, uzyk we bagtyar durmuş, watanymyzyň munun beýlegim güllep ötmeginiň bäkidine alyp barýan giň gerimli işlerini täze üstünlikleri arzu edýärler. Türkmenistanyň prezidentine Bilimler we Talip ýaşlary güni münasibetli Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mähmedow tüýsürekden gutladylar. Umumilli bayram bilen döwlet başlarymyzy Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary
başlıkları Abdurrahmanov, Attayev, Amanepetov, Gelmuradov, Mehmedova, Meredov, Purchekov, Yadmuradov, şeýle-de Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Uluň we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Şakyýew Twitter-de gutladylar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň dewanynyň jogapkary işgärleri eň gowy arzuwlaryny iýerdiler. Döwlet başlary ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adynan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşy welaýatynyň häkimi Nazarmuradov, Lewak welaýatynyň häkimi Amanyeliýew, Mary welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow gutladylar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşlary Twitterden gutluglaryny iýerdiler. Döwlet başlary Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň saýlawlary salasaçlyklar geçirmek boýunça merkezi toparyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňişliğiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňişliğiniň başlygy, Kerdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňişliğiniň başlygy, Magtuma Dynak ýaşlar guramasynyň merkezi geňişliğiniň başlygy, Dünýä Türkmenläriniň Insan-Perwer Birleşiginiň prezidentiniň ornbasary Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağılary himayet bermek boýunça Haýır Sahawat gaznatynyň ýerine ýetirji direktory, Parahaçylyk gaznatynyň müdiriýetiniň başlygy we köp sanly beýlekler gutluglaryny iýerdiler. Şoň paýtatymyzda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow tapşyrygy boýunça ýakynda geçirilen iri halkara ýarşlaryna Russiýa Federasiýasynyň Vladivostok şäherine geçirilen Aziýanyň çağlary adly 7-nji halkara sport oýunlaryny, şeýle-de Türkiýe Respublikasynyň Konya şäherine geçirilen 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlaryny üstünlikle çykyş edip, baýrakly orunlara münasip bolan türgenleri sylaklamak dawarasy geçirildi. Olimpiya şäherjigindäki sport mehmanhanasyna geçirilen dawarly çäre hökümet agdalary Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň hemde mejlisiniň, bu dokly ministrlikleriň we dolanýyş edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, ýokary oky mekdepleriniň, köpçülikleriniň habar berişleri işleriniň ýolbaşçylary hemde wekiller gatnaşdylar. Mehmanhananyň iwanyna ýurdumynyň belli türgenleriniň sport ulgamyna gadanan üstünliklerine başlanan sergi ýaýwanlanyrly. Onna Türkmen türgenleriniň awraýly halkary ýarışlaryna ýeten derejelerine şaýatlygy diýen durly görnüşdäki baýraklar, kuboklar görkezildi. Şeýle-de bir ýerde milli sport ulgamynyň durly ugurlaryny öz üçin alýan surat hemde heýkeltaraşlyk eserler goýuldy. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ýaş türkmenstanlar ýeri halkary ýarışlaryna watanymyzyň awraýyny gorap, türkmen sportunyň iň gowy däplerini münasip dowam etdirýärler. Türgenlerimiz dünýäniň ähmiýetli ýarışlarynyň köpsine gatnaşyp, baýrakly orunlar eýleýärler. Türkmen türgenleriniň sport mehmanhanasynyň eýwanyna sergide ýarlaşdyrylan köp sanly baýraklary munyň aýdyn sultnamasydyr. Ýygynanlar hormatly prezidentimiziň halkary ýarışlaryna ýeňiji bolan Türkmenistanyň ýygyny toparlanan türgenlerine iýeren gutlugyny ulun silendiňlediler. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwri siziň öňüňizde milli sportumyzyň üstünlikleriniň täze kapsyny açýar. Şoňa görä-de ýurdumyzyň sport awraýyny artdyrmak ilkinji nowatda siziň paýyňda düşýär. Ata-babalarymyzyň merdany hemde ýeňişli ýollaryny münasip dowam edip, siz türkmen türgenleriniň sport ustatlygyny halkary ýarışlaryna gatnaşyp, medallar gazanmak arkaly suwd etmelisiniz diýip hormatly prezidentimiz öz gutlugyny bellidi. Şeýle-de türkmen ýaşlarynyň ýarışlarda ajaýyp netijeleri gazanmak bilen seýgili watanymyzyň baýdagyny al asmana parladyp, Türkmenistanyň awraý mertebesini gorajak toklaryna berk ynanmyllardy. Şu gedekki tomuz türkmen türgenleriniň ýeňişlerine aýratyn baý boldy. Türgenlerimiz goňşy Özbegistanyň paýtagtyna geçirilen ýaşlaryň arasynda agratletika boýunça Aziýa çempionatyna, şeýle-de Russiýa Federasiýasyna geçirilen Ýüpek ýoly 2022 halkary raýlary edinne watanymyza münasip wekilçilik etdiler. Vladivostok şäherine Türkmenistanyň toparyna 62 türgen wekilçilik edip, olar sportyň 9 görnüşi, basketbol, boks, kuraş görüşi, ýeňil atletika, stoluň üstünde oýnalýan tenis, suwda ýüzmek, samba, grek-rem görüşiginde ýaýdan ok atmak boýunça bäs etdiler. Şonuň bilen baglykda 16 medala münasip boldular. Konya'da Türkmen türgenleri jemi 23 medala münasip boldular. Olaryň 4'üsi altyn, 6'sy kümüş, 13'si bolsa bronz medallardyr.
Rusiya Federatsiýasynyň Vladivostok şäherine geçirilen Aziýanyň şaýgalary adly 7-nji halkara sport oýunlaryna ýeňil atletika boýunça 7-nji gyýlaryň arasynda 3000 metr aralyga ylgamak boýunça ýaşda üstünlükli çykyş edip, birinji orny hemde altyn medala nasip bolan Lewap welaýatynyň Däne Wetrawynyň 26-njy orta mekdebiniň okuwçysy Sabina Kasymjanowa hormatly prezidentimiň adyndan sowgat hemde gahrman arkadagymyz Urbanguly Berdimuhammedow adyny howannarlyga mähtäç şaýgalary himayet bermek boýunça hayır sahabat qanasından yürütü sport egneşiklerinin toplum gowşurly. Arkadaly serdarymyzyň saýasynda sportyň islendi görnüşi boýunça türgelleşmäge giň mümkinçilikler döredilen ähli şertleri jogap edip, geljekde hem halkara ýarışlardan sport üstünlükleri bilen dolan türkmen halkymyza, arkadaly serdarymyza we gahrman arkadamyza gazanan ýokary netijelerimizi bilen beýendireriz. Hormatly prezidentimiziň, gahrman arkadamyzyň jany sag tutýan tutumly işleri rowaşlyklara beslensin. Erkin görüş boýunça ýetginjek oglanlaryň arasyna geçirilen ýaşda 57 kilogram agram derejesinde üstünlükli çykyş edip, birinji orny hemde altyn medala nasip bolan Olimp Orta Sport Mekdebiniň okuwçysy Umid Qaqalywa hormatly prezidentimiň adyndan sowgat hemde gahrman arkadamyz Urbanguly Berdimuhammedow adyny howannarlyga mähtäç şaýgalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat qanasyndan yürütü sport egneşikleriniň toplum gowşurly. Biz ýaşlara halkar derje sport ýarşlaryna gatnaşmaga giň mümkinçilikler döredip beren hormatly prezidentimize gahrman arkadamyza tüýsüremden sagyrtyny aýdýan. Biz ýaş turganlar geljekde hem dürli ýaşlara gatnaşyp ajaýyp netijeler gazanyp söýgüli watanymyzyň baýdan alasmanyny parladyp Türkmenistan sport awraýyny gorar. Bize ähli işte görelli bolan hormatly prezidentimiň gahrman arkadamynyň jany sag tutýan tutumly işleri elmidam rowaşykla beslensin. Konya şäherine geçirilen 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlaryna kickboks boýunça geçirilen ýaşda 80 kilogram agram derejesinde üstünlükli çykyş edip, birinji orny hemde altyn medala nasip bolan Serdar Mehmedowa hormatly prezidentimiň adyndan sowgat hemde gahrman arkadamyz Urbanguly Berdimuhammedow adyny howannarlyga mähtäç şaýgalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat qanasyndan yürütü sport egneşikleriniň toplum gowşurly. Biziň gazanan üstünlügimiz üçin hormatly prezidentimiň gahrman arkadagymyzyň adyndan bize gowşurulýan şahser pay bize gaty begenlerdi. Bize döredilýän mümkinçilikler üçin muňa jogap edip türkmen tuğuny belende galdyrar. Şu şatlykly pursat hormatly prezidentimiň gahrman arkadagymyň sag ömrüň uzak tutýan tutumly işlerine rowaj almagyny arzu edýän. 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlaryna agratletika boýunça dünýäniň arasynda 71 kilogram agram derejesinde üstünlükli çykyş edip, 2 sany altyn hemde 1 sany bürünç medallara nasip bolan Daşagy welaýatynyň sport we ýaşar syýasaty baş müdüriniň Urban Sultanyň adyny itirawynyň agratletika mekdebiniň tälimçisi Gulnawat Qadyrowa hormatly prezidentimiň adyndan sowgat hemde gahrman arkadagymyz Urbanguly Berdimuhammedow adyny howannarlyga mähtäç şaýgalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat qanasyndan agratletikaçylaryň yürütü sport egneşikleriniň toplum gowşurly. Inaşyň bize hormatly prezidentimiziň şahser paýyna ýa bolmak bagty müýesser etdi. Hormatly prezidentimiziň gahrman arkadagymyzyň biz türgenlere bildirýän önamyny, ihlasymyzy gaýgyrman, nowatdaky iri ýaşlary ykjam taýýarlanar. Hormatly prezidentimiziň gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Şeýlede 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlaryna agratletika boýunça dünýäniň arasynda 55 kilogram agram derejesinde üstünlükli çykyş edip, 1 altyn hemde 2 kümüş medallara nasip bolan Aşgabat şäheriniň sport we ýaşar syýasaty baş müdüriniň 6-njy sport mekdebiniň tälimçisi Kristina Şermetowa hormatly prezidentimiň adyndan sowgat şeýlede gahrman arkadagymyz Urbanguly Berdimuhammedow adyny howannarlyga mähtäç şaýgalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat qanasyndan yürütü sport egneşikleriniň toplum gowşurly. Прежде всего хочу поздравить нашего президента и героя Аркадага, туркменский народ и всех наших спортсменов с большими спортивными достижениями. Пользуясь случаем, хочу пожелать Аркадаглы Сердара и герою Аркадага крепкого здоровья, долгих лет жизни и дальнейших
успехов в государственных делах на благо мира. Ajaýyp waka münasibetli medeniyet hemde sungut ustatlarynyň konsertem ýaýlananyrly. Konsert maksatnamasynyň esasyny ýurdumyzda iller tutulýan ugurlaryň bir kökünde sport hemde sağlam durmuş ýörelgesi barada çykyşlar düzdi. Hut owaz sazy esas alamat bolup, adamyň dörejlik zekini beýan edýär. Sağlaşyk goşýan setirler hemde sazlar halkymyzyň baý ruhy mirasynyň möhüm bölügine urlýar hemde asyrlar boýy dowam edýär. Arkadaşly serdarymyz milli aýdymsaz medeniýetiniň ösüşine, oň baý däpleriniň aýagly saklanmagyna, dowamlylygyna aýratyn ünsärýär. Her bir eser adamyň ilhamyndan hemde içki duýgularyndan, döredijilik ukuyubundan, zekininden, watana, halkynyň ruhy mirasyna, eni topragyna bolan söýgüsinden kemale gelýär. Bu häsiýetler bolsa watan söýji ruhy bilen ýokary netijeleri gazanmagy başarýan türgenleriň kemale gelmegine ýardam edýär. Halkara yarışlarına ulus sünükler kazanan Türkmen türgenlerini silaglamak münasibetli häzirki gururan da barada munyň aýdyn tutmamasıdır. Döwlet başdamyz halkymyzyň ajaýyp ruhy medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolan saz sungatynyň ilkinji şeşmelerini düýüpli öwrenmek möhümdigi barada aýtmak bilen ýaşlary döredijilik işine höwüslendirmegiň zerurdygyny belleýär. Munyň özi durly ugurlarda zekinleriň açylmagyna hemde dünýä garaýşynyň giňelmegine ýardam edýär. Yerine yeterilen joşgyny çykyşlar köp asyrlar mundan dolu bolşy ýaly häzirem sungatyň alamatlarynyň bir hökmüne kabul edilýän sportyň estetik esasynyň aýdyn tutnamasydyr. Sungat bilen bolsa ony gözellige, sağlaşyga we nipislige berilýän ünsürleşdirýär. Bayraklara eýe bolan dawra atnaşylar sport hemde sağlam durmuş ýörelgilerini wagt etmek baradaky ýygydylar aladalarına sportyň durly görnüşleri bilen meşgullanmak hemde täze ajaýyp sport ýeňişlerini gazanmak üçin ýurdumyzda hemme şertleriň döredilendigine döwlet başdamyza hemde gahrman arkadamyza hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimize hemde gahrman arkadamyza tüýs sürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk hemde mehriban halkymyzyň watanymyzyň bekbeden alyp barýan giň gerimli syýasy işlerine üstünlük arzu ettiler. Halkara yarışlaryň ýeňjileri türkmen sportunyň awraýyny artdyrmak üçin mundan meýlekde ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Şeýlede halkara yarışlaryna gatnaşan hemde 2-nji we 3-nji baýrakly ornlara münasip bolan türgenlere şeýlede ulus sport, ýokary netijeli sport hemde olimpiýa ýaşlaryny terbiýelemek ornuna täze zekinleri gözläp tapmaga münasip goşan türkmen türgenleriniň tälimçilerine arkadaşly serdarymyzyň adyndan sowatlary goşulmak dawarasy boldy. Hormatly prezidentimiň adyndan silaglanan türgenler hemde olaryň halipalary türkmen sportunyň awraýyny bütün dünýäde mundan meýlekde artdyrmak ugruna ähli tagallalaryny etjekdiklerini ananyrdylar. Ma'lum şäli ýurdumyzda işgärleriň türkmen sportunyň derejesini täze belentliklere çykarmaga hyzmat etjek, ýokary derejeli ustat hünärmenleriň taýýarlanmagyna, sport terbiýeçiligine hemde durly ugurlar boýunça milli halipaçylyk mekdebini ösdürmek üçin şertleriň döredilmegine aýratyn ünsärliýär. Bu işler Türkmenistana 2020-2025 ýyllarda beden terbiýany hemde sporty gollamak, ösdürmek boýunça milli maksatnamanyň beýleki döwlet maksatnamalarynyň esasy ugurlarynyň bir hökmüne kesetlenni. Sportyň sagdyn bolmagyň ýollugyny hormatly prezidentimiz hemde gahrman arkadamyz işçiň görkezýär. Bu görelli bolsa Türkmenistanlara sportyň durly görnüşleri bilen meşgullanmagy uly itergi berýär. Sport bilen meşgullanmaga Türkmenistanlaryň has köp sanysyny çekmäge uly meşhurly maýa goýumlar gönükdirilýär. Ulgamyň düzümlerine almaň iň täze gazananlary hemde öňdäwajy tehnologiýalar ornaşdyrylýar. Gysga taryhy döwürde ýurdumynyň şäherlerine hemde owularyna, dünýä ölçeglerine gywap gelýän stadionlar hemde sport toplumlary, ýürütüleşdirilen sport mekdepleri gurulyp ulanmaga berilýär. Aşgabatyň bedegine hemde onun ýaşaýjylarynyň bu soňjyna bolan sportyň olimpiýa görnüşleri boýunça döwrebap toplumlary bolan paýtatymyzdaky olimpiýa şäherçiginiň sebiti deň ta ýokdur. Aşgabatyň golf kluby şeýlede awada milli täýagatçylyk zowlagynaky köp ugurly döwrebap sport toplumy, avtodromlar, yacht klublar, fitness merkezler, beýleki ugurdaş desgalar iň gowy dünýä nusgalary esasyna gurulýar. Milli atçylyk sportuny dünýä derejesine çykarmak üçin hem köp işler edilýär. Häzirki döwürde sporta ösüşiň, parahatçylyk hemde ananşmagy potalandyrmagyň gural hökmüne garalýar. Türkmenistan halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmekde sport diplomatiýasynyň mümkinçiliklerini giňden ulanýar.
halkara sport hereketiniň insanperwer mazmuny, Türkmenistanyň betaraplyk hukuk derejesini durmuşa geçirmek, ýurdumyzyň alyp barýan parahatçylyk dürüjlük siýasaty bilen baglanykda aýratyn ähmete eýe bolýar. Ma'lum bolşary sport diňe var rekordlar hemde medallar bolman, eýsem kuwwatly jewsleşdiriji güýç bolup, medeniýet, ykdysadyýet, diplomasiýa bilen baglanyşykllar. Ýurdumyz ählimi awadançylyga gönükdirilen durnukly ösüş maksatnamalaryny gollamak bilen Halkara Olimpiya Komiteti, UNESCO-nyň bedenterwe hemde sport boýunça hökümetara komiteti, Aziýanyň Olimpiya Geňeşi, şeýle-de sportyň durly gönüşleri boýunça halkara we sewit birleşikleri bilen giňden hyzmatdaşlyga diýär. Ýyl-ýyldan giň edilýän bu gatnaşyklar betarap otanmadan halkara awraýyny hassa belende göterýär. Türkmenistanyň ýokary derejeli sport ýaşlaryny goraýan ýurtlaryň hatarına girenligini bellemek möhümdir. 2017-nji ýylyň sentýabryna Aşgabatda ýokary derejede geçirilen ýapyk binalarda we sewuşnyň otoýunça 5-nji Aziýa oýunlary 2018-nji ýylda geçirilen Amur Hadal halkara avtoralysy hemde agratletika boýunça dünýä çempionaty muňa aýdym misallar. Türkmen turgunlary bütün dünýä sport hereketine de üstünlükli çykyş edýärler. 2021-nji ýylda milli sportumyzyň taryhynda şany sahypalaryň biri açyldy. Tokyo 32-nji Tomsky Olimpiya oýunlaryna ýurdumyzyň taryhynda ilkinji gezek kümüş medal gazanyldy. Şugunky dawratnyjylar bular barada aýdyp, sagdyn durmuş ýüregleriniň berkarar bolmagy hemde ýurdumyzda köpçülikli beden terbiýany we ýokary netijeli sporty ösdürmek baradaky iýdigler aladalar üçin döwlet başlygymyza hemde gahrman arkadamyda tüýs sürekden hoşçalyk sözlerini beýan etdiler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiziň arkadagly serdarymyzyň beýmeçör tagallasy netijesinde bedew wady bilen barha öňe barýan edi därmiziň şäherlerini, etraf merkezlerdir owalaryny täze gurulyp we dorky şu güniň ösen talaplaryna laýyklykda täzelenip ulanmaga berilýän ýurt bähiyetli döwlet ähmiýetli binalar mukaddes ýurt garaşdyrylmagyň şany 31 ýyllyk toýuna ykçam taýýarlyk görülýän şu günlerde Balkan vilayatyna da aýratyn möhüm ähmiýeti ýokary ruhlanetlige eýe bolýar. Şu gün vilayatyň Serdar şäheriniň ajaýyp günjeginde häzirki zaman hili ölüňlerine dowlaýyk gurulan täze dermanhananyň dawraly ýagdaýda açylyp ulanşa berilmegem muňa dowla şaýatlyk edýär. Garaşsyz we hemişelik betarap diýerimizde üstünlükli amala aşyrylýan saglyk döwlet maksatnamasynyň çäklerine bina edilip, ähli wagtlarda döwrüň ösün talaplaryna dowly laýyk gelýän täze dermanhananyň açylyş dawarasy uludan tutuldy. Oňa Balkan welaýaty Serdar etrap we şäher häkimlikläriniň jogapkar işgärleri, saglyk goruş ulgamynyň lukmanlary, jemgyýetçilik guramalarynyň we ýaşyl nesliň wekilleri, şäheriň ýaşaýjylary ýokary ruhlanetlik bilen gatnaşdylar. Medeniýet usuny işgärleriniň halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň ruwaşlyklaryny Gahrman arkadagymyzyň ýetip paýhasyndan göz başalyp, arkadagy serdarymyzyň eýdigderli tagalalaryny netijesinde bugün münasip dowamatyny tapýan saglyk ulgamynaky ýurt bähiyetli amala aşyrýan egert uly işleri, erkany hemen bolelin ýaşaýyşymyzy sagdandyrmyş ýörelgesini wasp edip ýerine ýetiren döwür wap aýdym saadlary, folklor we toparlaryň joşuly çykyşlary dawara aýratyn ruhşönlik nuruny şaýdy. Dawarada çykyş edenler raýatlarymyzyň saglygyny ähli zatdan eller tutup, döwlet adam üçindir diýen belent insanperwer siýasaty üstünlükli durmuşa ornaşdyrýan arkadagly serdarymyzy beýmeçör alkyş sözlerini aýtdylar. Serdar şäherine täze bina edilen dermanhananyň guruluşyna has eýçeňlik görkezden Sırly çöl hususy kärhanasynyň has tapawutlanan ezber guruluşçylaryna hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlyň gowşurulmagy uludan tutulan bayramçylyk dawrasynyň ýakymly pursatlarynyň birine urildi. Hormatly ýaşulan ak patasyndan soň dawra gatnaşyklary täze gurulyp işe girdilen dermanhananyň bölümlerine aýlanyp gördüler we olar ata watanymyz Türkmenistanyna we daşary ýurtlarda öndürilen ýokary hilligi we netijelik bilen tapawutlanýan dermanlardyr kemil lukmançylyk enjamlary bilen içken taşdylar. Hemen bu ýerde insan saglygyny dikeltmekde we berkitmekde ähli zerur bolan döwür we şertleň döredölenligine aýdym göz ýetirdiler. Serdar şäheriniň deňinden geçen Aşgabat Türkmenbaşy awtomobil ýolunyň ugruna müşteriler üçin iň bir amatly künjekde gurulan täze dermanhanany Türkmenistanyň tenagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzalary bolan Tebigat
birleşmesi husus kärhanasynyň buýrmasy esasynda Sırlı çöl husus kärhanasynyň hünärmenleri ýokary hil uluňlaryna laýyk bina etmek hötdesinden gelirler. Täze imaratyň esasy binasyny derman serişdeleri, lukmançylyk enjamlary, veterinariýa ammar bölümleriniň we iş otaglarynyň jemi 8-si bolup olarda müşterilere görelili hyzmat etmek üçin ähli amatlyklar döredilipdir. Bu ýerdäki döwrewap enjamlar bilen öpşin edilen bölümleri we töleg nokatlary sany ulgama birikdirilenler. Günewatar Sewitiň saglyk ulgamynyň üstüne ýetiren bu binada aljylar Türkmenistan we daşary ýurtlarda öndürilen derman serişdelerini, lukmançylyk enjamlaryny, edi därmizi ösýän ösümliklerden taýýarlanan merhemli içkilen dürli görüşlerini satyn alyp bilerler. Täze dermanhanada döredilen soraw jogap we başga gullugyny bu ugurdan bilimli lukmanlar zähmet çekip adamlara gyzyklanýan sowallary anyk düşünjeleri bermek ýoly goýýarlar. Mukaddes ýurt garaşdyrlygymyzyň şanly 31 ýyllyk ähli halk bayramynyň öň ýanyna kyşy nurany güllerde täze gurulan dermanhana ýa bolan Balkanlylar ajaýyp şaserpaý üçin arkadagy serdarmyda alkyş sözlerini beýan edýärler. Men Balkan welaýatynyň Serdar şäheriniň ýaşaýjysy Anawul Nurmuradowa berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynçly döwrüni halkyň arkadaglyda manasy ýylyna mehriban hem gahrman Lukman arkadagly serdarymyzyň taýsyz tagallasy bilen halkyň awadan asuda durmuşda ýaşamak üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýär. Amhamyňa mysal edip biz ýurdumyzyň beýik ösüşlerine barýanlygyny görýäris. Halkyň awadan ýaşamak üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Garaşdyrlygymyzyň 31 ýyllygynyň toý dawrasynyň öň tirasyna Balkan welaýatynyň Serdar şäherini tebigat çeşmesi ady bilen gurulup ullanmaga berilen dermanhananyň açylyş dawrasyny geçirdik. Serdar şäheriniň ilatyny hyzmat etmäge berilmegi Serdarly ýaşaýjylaryň buýsonjuna guwanç goşdy. Ýurdumyzda il saglygy hemme zatdan gymmat hasaplanýar. Şonuň üçin hem halkyň sagdyn hem de bolelini ýaşamak üçin ähli mümkinçilikler bar. Muňa biz eneler hassa goňýar, begenýär. Pursatdan peýdalanyp Lukman arkadagly serdarymyzy bütün türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýar. Gahrman hem mehriban Lukman arkadagly serdarymyza ine ýüregimden alkyşlar aýdýan. Jany sag, başy dik, ýurdu awat, asuda tutýan tutumly işleriniň ählisi rowaşlyklara wesensin. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň guramagyny Türkmen Eýran döwlet şirketinde yerleşen Artyk Lutfabad gödäwçilik geçiriş ýerine iki ýurdun gümrük gullyklarynyň ýolbaşçylarynyň iş duşugy geçirildi. Duşukda Türkmen Eýran gümrük hyzmatdaşlygynyň mundan beýlegem ösdürmegi möhüm meseleleri we eler tutulýan ugurlary aralyp maslahatlaşyldy. Taraplar Türkmenistan bilen Eýranyň arasyndaky sowda gatnaşyklarynyň ösdürilmegine we ýönökeýleşdirilmegine gönükdirilen başlanýyşlaryny we tekliplerini birege beýan etdiler. Iki döwletiň gümrük gullyklarynyň wekilleriniň duşmagy hyzmatdaşlykda täze bir edim boldy. Duşuň dowamyny Eýran tarapynyň başlanýyşlary boýunça awtolog serişdeleriniň ýurda gelmegi we össäşer geçirmek üçin bellenen tölegliň möçörlerini sazlaşdyrmak, iki tarapyň şirketdäki gümrük nokatlarynyň ýolbaşçylarynyň duşuklaryny edigderli guramak, gödäwçilik geçiriş ýerleriniň iş wagtlaryny harit akymyna görä sazlamak, awtomobil uluglarynyň halkara birleşiginiň ter ulgamyny ornaşdyrmak, ygtyýarly ykdysady operatorlaryň işini ýoly goýmak we gümrük işgärleriniň hünär bilimini kemleşdirmek boýunça bilelikde okuw çäherelerini guramak işlerim aralyp maslahatlaşyldy. Şeýlede duşuň barşyna Türkmenistanyň döwlet şirketinde yerleşen Artyk gümrük nokudynyň ziýansızlandyryş desgalary, awtologlaryň rentgeni barlygy enjamy, awtologlaryň barlygy nokatlary, haritlaň we ulug serişdeleriniň barlygyny ulanylýan enjamlary, gümrük kadrlarynyň bozulmalaryna garşy görüş wagty alyp barýan işler bilen Eýran tarapy ýakyndan tanışdyryldy. Duşuň dowamyny iki döwletiň gümrük edaralarynyň arasynda gümrük iş wagytyna hyzmatdaşlygyň häzirki wagtdaky iler tutulýan ugurlary boýunça pikir alşyldy. Türkmenistan bilen Eýran Islam Respublikasynyň arasynda özara sowda boýunça daşalýan haritlaryň bahalary barada döwürlen maglumat alşmagyň ýoly goýulmagy, Eýran Islam Respublikasy bilen Türkmenistan arasynda daşalýan haritlar üçin ter kitapçasyny ulanmaga gerişilmek boýunça işler amal
aşırılmagy we hyzmatdaşlygyň beýleki ähmetli ugrlary aralyp maslahatlaşyldy. Duşuň netijesi boýunça iki ýurdun gümrük gullyklarynyň arasynda iki tarap bilen hyzmatdaşlygy munun beýlegim işçileşdirmek nazar alyp, bilelikdäki çäreleň beýnamasynyň işlem taýýarlanmagy we oň diplomatik ýollar arkaly ýalaşylmagy bilen işleri meýilnamalaryny alyp barmak belenildi. Bilimler we talip ýaşlary güni münasibetli geňgerimde geçirilýän çäreler ýokary ruhlentligi beslenýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaryň ruhy we beden taýdan ötmegi, olaň dörejilikli zähmet çekmek üçin ähli şertler döredilýär. Ýurdumyzyň bilim siýasatynyň esasy maksady her bir raýat üçin bilim almagyň el ýeterli bolmagyny gazanmakdan, her bir adamyň bilim awaty öz ukybyny zehini dowul ulanyp bilmek üçin ähli şertlere döretmekden ibaretdir. Häzirki wagtda özleriniň köp ugly zehinlerini ukyplaryny ýüze çykarmak babatda Türkmenistanyň ýaş nesil üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu ugurda görülýän toplumlaryň çäreleri ilkinji nowatda netijeli we dowly derejeli okuw terbiýeçilik işi sadlaşykly ösüni ýaş nesli hakyky watançylary terbiýelep ýetişdirmek üçin zerur bolan şertleri öpçün etmäge gönükdirilenler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şoň 31 awgustda saat 20-den 1 sentýarda saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan welaýatyna ady bulutly howa bolup, nordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 23-28 gradus maýyl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyna açyk howa bolup, nordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 18-23 gradus maýyl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Mara welaýatyna açyk howa bolup, demnadyk nordan telesekundda 7-12 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 15-20 gradus maýyl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna açyk howa bolup, demnadyk nordan telesekundda 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 17-20 gradus maýyl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Daş welaýatyna açyk howa bolup, demnadyk nordan telesekundda 6-11 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 18-23 gradus maýyl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk howa bolup, nordan telesekundda 9-12 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 19-21 gradus maýyl, gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň 1-nä magnit hadisasynyň gowuşok täsirli bolmagyna garaşylýar. Ediz vatandaşlar Tomuz pasylyna howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, bunyň ýeti şöhlesinden gorunmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzümlerini berja etmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bulary berk berja etseňiz, ýylyň islenip pasylyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňlan watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe aty watan Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri beslenýär. Ähli ösüşlüğün ödününde bolsa halkyň bekvidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.